Salam alaykum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarapy ýurdumyzda täze täzelikler we habarlary taýdarlayan watan habarlar gepleşmäde başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurban Gulberdi iş sapary bilen Xitaiň paýtagty Pekin şäherine urady. Bu ýerde milli liderimiz Xitai Halk Respublikasynyň başlygy Sizin 24-nji ýygyrşky Olimpiýa oýunlarynyň açylyş tadbiratyna gatnaşdy. Pekin şäherine urmak üçin hormatly prezidentimiz paýtagtymyň halkara howany mendirne geldi. Paýtatymyň halkara howa mendilinden hormatly prezidentimiz ýurdumyň resmi adamlary urutdylar. Bir näçe sagatdan soňra hormatly prezidentimiziň uçary Pekin şäheriniň halkara howa mendiline gelip gönni. Bu ýerde döwlet daşlarymyz Hytaý Halk Respublikasynyň resmi adamlary gaşladylar. Howa mendilinden hormatly prezidentimiz tapar wagtyna ýöreçin bölünip berilen gawurxanyň Şugun hormatly <laughs> prezidentimiz Pekin şäherine 24-nji gyşky olimpiýa oýunlarynyň açylyş dowrasyna gatnaşar. 24-nji gyşky olimpiýa oýunlarynyň tumary şadyan we gowna panda boldy. Ol kosmiki ýygyry boldy. Onuň esasyny Xitaiň gyş diýen harp belgisi goýuldy. Nişan ýurdun gadymy döwürlerden biziň günlerimizde şeýle taryhyna öz gurşy onuň gelejegini nazarlamagy ýa-da Kiyadir kizamman öňe sürýän ornuň hem de mundan beýläge umumadym zat insan perwer gymmatlyklaryny esaslanýan olimpiýa hereketini ösdürmäge netijeli goşunt goşmagynyň nowatdaky aýdyň tassyklanmasy boldy. Şeýle hormat prezidentimiziň Hytaý Halk Respublikasynyň iş taparynyň şäklerini türkmen wekiliýetiniň agdalary Hytaýly kärdeşler bilen iki taraplyň duşuklaryň bir näçesini geçirdiler. Şolaryň dowamyny soňky ýyllarda taraplaryň özara taýlanlary netijesinde strategik gyzmatlaşdyryjy derejesi bilen döwletara gatnaşyklaryň möhüm meseleleri aralyk Pekinne şeride Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başlığının oran matari, Daşire İşler Ministeri, Meri Edivin, Hıtay Halk Respublikadının Devlet Genişinin Ağbati, Hıtay Halk Respublikadının Daşire İşler Ministeri, Van Ivelin Duşu Geçirli. Duşun dovamını Türkmenistan'ın Prezidenti Gurvan Guli Berdim Hümet Pelen, Hıtay Halk Respublikadının Odol Qadırlan Ilalaşıkların Mündan Beylagam Durmuşu Geçirmeni Deşli, Ongu'yun Dostlukla yurdun sağlı oruç ulgumunun vökiyyilleri bilen molun duşun çeyeklerini Minister Kabinetinin başlığının ornmafari Toyliyev sağlı orumok babatı Türkmen hıtay hıdmatlaştığının ileri tutuluyan meselelerini aral matlatlaştı. Türkmen vökiyyiletinin adaları görküdülün tiz kömük aftaloglarının yokori teknologik taidin incamlaştırılın ayratin qıdıqlarını tanıştılar. Ministerler Kabinetiniň ýanyna gulaw we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Şaqiyew Hytaiň bir näçe kompaniýalarynyň wekillerinden onlaýn görnüşini duş geçirdi. Şunu ulaw argatnaş gulgamyna hyzmatlaşyk etmek esasy aralyk maslahatlaryň mesele boldy. Bu ulgamyň ösdürmegini türkmen sanam Hytaiň ählimi durnuk etşi üçin etmek onuň ähmiýetini nazarda tutup aýratyn ähmiýet berýärler. Mehriban ýeşler, ýa-da tanış bolsun diýeli, hormatly prezidentimiziň gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açylyş tapyrynyň atlaşmagy munyň üçin Hitaý Halk Respublikasynyň iň ýa-da parlamentine bolmagy, iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň aýdyň sowutnamasydyr. Ýurt garaşlygy ýyllar üçin bu iki ýurt bilen alp baryan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarymyz bolsa, aýratyn bellenmäge munatypdyr. Türkmen hatay gatnaşyklary barada täzeşlenýän garaşda da kemeşelik bir taraf türkmen sanyň taryhy ýetişiniň täze taparynyň başlanan döwrü bilen gatnaşyklaryň has we öňe ilerlenýändigi örän aýdym bolýar. Taryhyň gatlaryna altyn harplar bilen ýazylan türkmen hatay gatnaşyklarynyň açylyşda bir türkmen hatay gatnaşyklaryny täze derejäge çykardy. Büyü qadı geçirciliğinin açılış davarat münatibetli tayarlananı bayramçılıq davaratı dünya cimgeçiliğine ulu seslenme evoldu. Şanxaydı Urunun Expo 2010'un açılış davaratını hemen bütün dünya sergitine katnaşmaktan avarat boldu. Turkmenistan'ın giyin düzümlü ulu vukiliyetinin katnaşanı bat sergitinde hemmelere vatarmadan sergü bölümünün daşkeşmenin öz boşluğunu tapatını durnu kuruluğunu yuza çıkaran görünüşünde kurulun Öňüme eli bilen şu günlörde hemmäkäderkäman, dünýä warda tehnologiýalary särdäşlikde goşdy. Bu ýerde türkmen satanyň gadanany döwürdeb isini görüp hem, geljegi ötüş mümkinçilikleri, milli ykdysadyýetimizdäki hem pudaklaryň hemde senagatçylar, otelçiler birleşmesiň gadanalary gürködildi. Şenžen şäherini Türkmen TV-niň gadanyny Xitaiň Guandun welaýatyna berilýän aýdymyna başaryg bermekde barap, oňa gatnaşyşlarda ýa-da tänsyk myjt hefiýleri Mähreman Arxadamada da Şanhay xidmatçy hormatyna agdarlary proýa döwletden başlanýan gäňeşenňi 10 günije ýetnä. Hormatly mehman hökmunaatna ýetnäýärin. 2013 ýylyň 3-nji 4-nji sentýabrynda HDSyň reisi bilen Sizin pin Türkmenistany döwlet sapary bilen

Basapary iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dep bolany dostluk gatnaşyklaryny hem de özleri bäxtli hyzmat taşygy mundan we ilägim ýakynlaşdyrmak ýoluny täze möhüm ädimi aramatlandyrdy. Pekinni ýokary derejedäki türkmen hyzmatyna gepleşikleri uly üstünlik bilen geçirilip, iki döwletiň strategik hyzmat taşygy gatnaşyklaryna üýtgeýdigi agrar

Mahrafi Pekin'e geçirilen halkarı akhaltaki açılık asasa satınan güç mümecizi ve imperator şehrine uğrulanı akşamçı 2 iki yurtların arasındaki neticeli hizmetlaşı alamatlanırdı.

Mede bir karar duýulmadan baxtly ýerli öwrn, ajaýyp beý heç bilmedigini güwwatyny beýk maksatlara, halklaryň awadanşyralarym, ýer ýüzüni duýup we parahaçylygynyň beýiknä tarap baryan ýolumy ýağtyldy, bilenliklere çykarýa diýip, Uğun Şolman Aýdyplarow. Ýergiňiň aýsagyň şewatda iki durtyn arasynda medeniýet günleriniň geçirilýany we şol sanda türkmen hatay we hatay türkmen bilenlikde konsertlaryň gurulanygy, öwleri medenatnä şohlanýan barça ösürlänin Hormat prezident hüzur 2008-nji ýylyň agust aýyna ýokary gurmaçlyk derejesine <invece> 23-nji tomuzky Olimpiýa oýunlarynyň açylyş döwrüne gatnaşmak üçin Pekine bolan ayratini aýratyny ruh hünärlik bilen ýatlaýanyny Sport we wataýy gurulmagy 2010-nji ýyly Aşgabatda ýapyk binalarda ösüp goşulan tapynça 5-nji Aziýa oýunlarynyň üstünlikleri geçirilenine belenip, oňa Türkmenistanyň halkara sport hyzmatçylygyny mundan beýlegem ösürmekde. dünýäniň Olimpiýa maksatlaryny

Şehrähäme Milli Liderimizä pekinege çärjäk 24-nji gыşky Olimpiya oýunlaryna gatnaşmagy resmi diplomatik çağıklyk haty goşurylýaryn. Şeherde we şu 2022-nji ýylyň 25-nji ýanwaryna gurulan haty bilen Merkezde Aziýa döwletleriniň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýörelmeginiň 30 ýyllyk munagysy bilen. Hormatly Prezident hödür gurban ulberdim Muhammed bilen hatyň halkara respublika başgaýy. Sizden peling yokor derecele duşuga merkada Azi Tevtanan e beylekid baş tonora matnaşlar. Xitay xalq respublikasynyň başlygy Sizin Pin sammitiga gatnaşjylar bilen meherli salamlaşyp kärdeşlerini şu duşu gatnaşmaklarda hem çaqyrygy kabul edenler üçin hoşgarlyk bildirdi. Xitay bilen Amerikada ajy ýurtlaryň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoluny 30 ýyl bilen Döwlet başlanyşy öz çykşyny ilkinden Amerikada Aziýa ýurtlary bilen Hitaýyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň döwlet oýmanyň ota diplomatik we ýokary derejedäki duşugy çaýarmak başlanyşy bilen çykşylaryň üçin Hitaý halky respublikasynyň Sizin Pena minnetdar bolardy. Milli liderimden beleşeri bir duşun geçirmenin ödü merkada aci devletlerden Hıtay halkı resmi olan arasında ki katnaşıklara nek ile ehmet berliyen öne. Bidin doğusumudu ve hizmet taşımudu, gıyşanıklı potronurma onu mühümdünü Merkezi Aziyanın ve Hıtayın halklarının katnaşıları köp patarlıqa taplanıya. Şu da orda khidmat taşı etmeyen hoşmeyli qonşuluğun, bilimleri, alımda kemde medeniyete qadarlanan üstünlük oray, arşmağın ve öreyen uluvu öz borçlayı tecrübe et toplanı. Merkezi Aziyanın ve Hıtayın şayaklarının tutuş dünyanın medeni üstünlük hem de ilerlemen şartını uğurlan, büyük yüpök yolu geçti deyip hormat prezident ayıttı. Şu mirata dayanayana tarihi ıqbalan, ıydıgdarlığı merkezi Aziyanın ve Hıtayın şayaklarının tutuş dünyanın de Bidin paytaqlamada ilkinciden xatarını özə diplomatik ukir xanatın açan xatayın əkimi taraflayın qolluğuna münasib oldu. Xormat prezident vədə xatay xalqı əriyiz bu qədən başqanı yüldənib öyrən yaxin vaqtı xatayın əqışqı olimpiya oyunlarını geçirəcəkdəni

Dostuklu dolusun başlanıyor Türkmenistan Hıtay gazı geçircisinden dördüncü şahatını kurmak arkalı Hıtay'a iyiverliyen tediye gazın başarılarını arttırmak koyunca belirlikte akım eğilinamalarına dar almak ile yanına jenergetik toplumu uluğumuna hizmettaşlarının ulu mümkünçülüklerinin açılayanını ayrı tenni atıdı. Hem de ıqtisayetini beylik uluğumlarına da netice rahatına çıkılan üstünlüklüye duvam ettirilecektiğine anam illerdi. Bulur barda hemem umum man Türkmenistan ile Hıtay'ın arasında yakatına çıkılan hiyadır ki adayına şeride gelcene deyişim

Hormatly prezident, bu dünýä Hytaý halky respublikasynyň nowata hyzmaty bar. Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň täze taýýpatyna çyň. Çünki milli ýurdumyň parazaty ýolbaşçylygyna Türkmenistan döwletiniň ýerýän ýurulary mukaddes garaşdyrmadan hem-de bir taraplamadan parahatçylyk söýjüligiň, hoş niýetli hyzmatdaşlygyň we dostlugynyň bilen nusgat bolup ýetdi. Owurtho bilen öňden urjulykly, adaly we we daşary Azerbaijan Respublikasynyň Bakı şäherinde geçirilýän günorta gaz geçilgesiniň ministrler derejesinde konsultatyw geňeşiniň 2-nji duşu boldy. Günü wizu aragatnyş arkaly geçirilen duşu Türkmen gaz döwlet konsernynyň Türkmen tarapynyň wekilit kökmeni atnaşdy. Duşuga Türkiýanyň, Italiýanyň, Харватияның, Rumeniýanyň, Harwatiýanyň, Serbiýanyň, Çernagoriýanyň, Wengriýanyň, Ukrainanyň degişli ministrleri we ornamatarlar derejesindäki hem-de Ýewropa komissiýasynyň wekilleri Şeýlede bu taýdanmağa gatnaşan kompaniýalaryň we maliýe guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Duýsgynyň efsanasy Günorta gaýgysy adly taýdanmadaky ýetirilen feýp gitdiler. Taýdanmağa gatnaşan kompaniýalaryň gatnaşyklary we geljekki öňlerini goýlan goýdyp ediler. Şeýlede bu taýdanma günmatar oýunso energetika baýarlyna giňelme warda bolýar. Türkmen tarapy hormatly prezidentimiziň dünýä energetika howpsuzlygyny üpjün etmek, energetika diýalatynyň we başlangyçlarynyň etadyna köp ugurly gaýat geçirji ulgamlaryny döretmek arkaly türkmen tebigi gaýdyny dünýä wadaryna çykarmak babatynda alyp baryan diýadaty. Şelede öň ugurlaryny diversifikasiýa etmek goýunça öň döngörjülükli we insanperwer diýalatynyň netijesinde ýetilen tepkitler barada çykyş etdiler. Garaşsız vaqıvi tarap yurdumuzda xalqın arqadalı zamana silinna milli derecede ki çayarlar yokuri derecede quramaçılık uyeşiliyya. Devletimizin alp bariyan siyansat giyindin vaad ediliyya. Şu unlar xormant prezident bilin parasatlı vaştanlıqunna Türkmenistanın milli gengişin xalq matfadın mejlisini yokuri derecede geçirmek matfad velin tayarlik işşar alini parliyy. Hedarkı vaqtta Turkmenistan'ın milli gengisinin halk matlağıdının mezliyitinin dövletimidin tiyatı cengisilik durmuşunu tutuyan orni, yurdimidin milli demokratik ötüş yoğalı varada vaqt netiqdi işleri alınıp barliya. Şeýle de hormatly Prezidentimizň ýörelgimden kanunçylygyny kämilleşdirmek, şu ýyl Türkmenistanyň konstitusiýasyny qabul edilmegini 30 ýyllygyny netibetli. Eýtädi kanunmyň manyny, mazmunyny we kadalary, eýtädi adam hukuklaryny we adalatlyklaryny gowurmak başynda alныp barylan uly işleri, halk köpçüligini giňden wagyt etmek boýunça şeýrler toplumyny geçirmek barada beren täwirliklere laýyklykda degişli isler durmuşy geçirilýär. Yurdumudun durmuşun naqi fiyatı cimgisilik vaqalar münasibetli xormatlı prezidentimizin parasatlı başdonluğuna yurdumuda amal aşırılan tarixi özgörtmeler vaqt etmek maqsadı bilen Türkmenistanın Milli Kengeşinin Bilim Ministerligi Ilimlar Akademiyeti Türkmenistanın fiyatı partiyaları we cimgisilik quramaları bilen bilelik toğramagyna geçirilen halk matlagaty Milli Demokratiyanın aydın dawralaryn matlagat bu ayqlı halk dawralaryna wagşlanyp Махлагадын ичине Туркманстандын миллий кеңешинин агдарлары, Туркманстандын демократик партиясынын ири жемисил курамолордун, экономикалык дурлу пудоқлордун, көпчүлүккөйлүккө хабар берүү стеристерлөрүнүн өкүлдөрү, аалымдар, профессор-муаллимдер шейлиде жагышлар гатнаштылар. Махлагадын көп уурул үйрөтмөлөрүнүн hukuk бинияды devlet бер qarарлыгынын ва халкынын абадан Döwletimiziň durmuş ykdysadyýetiniň täze ýa-my, durmuş ykdysadyýeti ösüş awadançlygyny kepillidir. Täze taryhy döwürde ýurdumyzyň insan perwer ulgamynyň dörew çap goýdyp geleri, ekologiýa we dänseligi ýurdumyzyň umumy milli baýlygynyň bölekleri, Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine girli. Matlagada gatnaşylar halqynyň arkadagly zamanaty ýylny durmuşy esirlenen iň köne gadymy milletimiziň ätirliň duawyna demokratik täzeperlänin döwrüň we netilň araby baglanyşyňy, garaşsyz himiýaлык beýtarap watanymyň haqygy halq hykmetiňlik ýörelgelerini saýlanyp alnan dörejilik ýoluna ığrarlygny alamatlylandyryandyryanygny Turkmenistanın milli gengeşinin halk matlağıdının mezliyeti, gaxırman arqadağımıdın atabavalarımıdın il yurt dəkvetli meseleleri halk bilen matlağıtlaşıp çözmük yörölgötnü münatip duvam etdiriyan ıgının fuhutna Bölümlerde Türkmen halkının tarihi demokratik kımmatlıkları nazar almak bilen, Türkmen devletinin hukuk etatlarını puhtolondurmak boyunca alınıp arlayan işlen iyidigiderli e ve anıq maktada gönük durulup, amala asırlayanlığını, öz orşlu milli devlet kuruluşunun etatı kanunu olan, Türkmenistan'ın konstitusiyatını, Türkmenistan'ın devlet kuruluşunun Türkmen nuskotunun madmuni, milli deyepler, desurlar ve umumu adamlar kımmatlıklarını, ayretinem adam ve arayet hukuklarını ve adatlıklarını erkin amala asırmak, zemletin ve devletin in yukarı kımmatlığı adamdır diyan. himmeler tarapyna ıqrar edilen binyatlayn yörelgötning biyan edilenligini bellediler. Hormatly prezident bilen ýakynan ýardam etmegine geçirilen halk milli demokratiýanyň aýdyň dowralaryny mazaatly matlagat halk matlagynyň äger uly ähmiýeti ýe degini. Hormatly prezident bilen parasatly ýolaşylygyna ýordamynyň öýdü ýetiýärli ötüşiň geçen döwründe gazanan üstünlüklerini, hemem ýeten derejetini öňüne jemleýän konstitusiýamyň halkymyz üçin äger uly ähmiýetiniň bolanlygyny görkezdi. Matlagynyň ahyryna halk milli demokratiýanyň aýdyň dowralaryny mazaatly kabul edildi. Şuun, Türkmenistan'ın Beyik Saparmana Türkmen Maşadın baş drama teatrının nâkı hormat prezident Teatr ve teatr iş haqın nâkı Türkmenistan'ın kanunun onu kuncu maddesini layıklıktı. Yurdumuda kereke de diyan teatrlara milli ya da akademiki hukuk derecelerin bermeyen tertibini ve şeritlerin tasdiklamak haqınlı devlet başlanımıdın deyişli resminama nama gol çekmevi bu tarihi kararın ehmiyeti varada hoşvarlık davrası geçirildi. Berqar döwletimizde baýtyarlyk dogruny türkmen jemgyýetiniň ösüşiniň aýratyn möhüm ulgamlaryna biri hökmüne medeniýet ulgamy hem ýeşe döwlet başlanyndan üns merkezine durýa. Çünki türkmen halkynyň ruhy matlyklarynyň esasatyna täze döwlet we jemgyýetçilik taglimatyny kemale getirmek, hut medeniýet bilen aýrylmaz baglylar. Teatr we teatr iş haqqyny Türkmenistanyň kanunyna hemde Türkmenistanyň beýleki gadalaşdyrjy hukuk namalaryna laýyklykda işlenilip taýýarlanan böýük möhüm ähmiýetli hukuk resmi nama garaşdyr bir tarap Türkmenistanyň kerekede diýen kanunçylyk ulgamynyň üstünü ýetirip, Bir gardaýat dolatymdan bagtýarlyk dogruny, ýurtymdan oňyn durmuşy iqtisady we demokratik özgertmelerin ýoly bilen, mundan weýlägäm üstünlikli adam örmegine ýardam eder. Oňno teatrlar milli ýada akademiki hukuk derejesini bermegi şertlerini ösdürgündirme goýunça döwlet teatrynyň hukuk, iqtisady, durmuşy we guramaçylyk esasatlary kesgitlenilge. Şunun bilen baglanyşdyryp Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi tarapyndan gurulan hoşhallykda barasyna, ýurtymyň medeniýet ulgamla täze düşümlär, tanymal teatr artisti

Çıqşı edendir mühüm ehmiyyeti iyi bolun bu kararın Milli Teatr Sunqotunun ve dörücülük işinin dörlü uğurlarına akı ötüşlerine khatam giyin etmek bilen bağırlıkta. Yüze çıkayan katnaşıkları düzgünleştirmek koyunca dörlü hukuk, iqtisadi, durmuş we quramaçylyk esasatlary kesitligini aýratyn belläp geçdiler. Hoşarlyk dawratyna ýurdumyň welaýet teatrlarynyň artistleri fan dolgu markaly öz ýürek buýtançlaryny beýan etdiler. Hoşarlyk dawratyna gatnaşyjylan çykyşlaryna arkada prezident bilen taýdan bilen bir gar döwletimiziň bagtiýarlyk dogrunda medeniýet dolgamyna döwlet derejesine aýratyn ähmiýet berilýändigi Dabara qatnaşıcılar qahraman arqadağımıza Türkmen halkına bağtiyar eşretli durmuşda yaşama uğurlu diyen aladaları, şeyreke medeniyet uesun qot dörücülü işgarlarına veriyen yaqin qollu uluru çöntü sürüktün alqışa ittilar. Dutar yasamak sen içiliginin dutarda saat çalmak ve bağışçılık sınıfının UNESCO'nun adımdadın maddi del medeni mirasının sanığına girdirme münafibetli davaralı masalatlara gengir merliye. Bir karar da ulatmadın batıyalık da uğrunu, hormat prezidentimizin tahsisi milli medeni mirasımızı ayı ulu saklamak devlet siyahatatının ileri tutulayan uğurlarının bir yerine vuruluyum. Maya Kuluyevadnaq Türkmen Milli Konservatoriyasynyň ýanynda daňa taryk ugyýat wadnaqy Türkmen döwlet ýurdu täsirçilik mekdebiniň talyplarynyň konserti şanly wakaby bilen bagly boldy. Ýurdumyzda halkymyzyň saýatyny öwrenmek hem-de wagt etmek boýunça toplumlaryň işleri alyp barylýar. Almagat nashqylary ösdürmek, iri daşar yurt il merkezleri we buwrda halkara dudumlary, Şolfanany UNESCO bilen giňden hyzmat taşlyk möhüm owrlon hatarynda durýar. Çära hatnashylar dünýäde dowtar ýa tamaq senetçiligini 10 sagat çalmak we başçylyk funktionyny giňden wagetmek, halypa şeýertlik tääplerini pohtolanýrmagy, täzedekiler ýüze çykarmagy we öňkü döwletli tutumlaryň ähmiýetini bellädiler. Bagshy sahadan köp taraply synagaty, köp aşerlik çeperçilik tääplerini kemale gelen ýetirilgen ýokary derejeli ussatlyň nusgasy. Halk saýlarynyň we aýdymlarynyň şeýle hem berhaýar döwletimiziň wagtyarlyk durunyň derejeli guwwatyny, mehriwan topramyzyň gözelligini wasp edýän häzirki zaman aýdymlaryň belentden ýanglanmagy dawara aýratyn öwüşgün berýär. Dutar yasama qiynetçilinin, Dutarda saat çalmaq ve bağışçılık sunuotunun UNESCO'nun adamdadan madde deyel meden mirasının sanuona girdilme münasivetli yayvanlanırlayan çareler yokur ruhulentliğe beslenge. Şeýler ruh beren çäreler Owa Hojalyk Uniwersitetine, Owa Hojalyk Institutuna, Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulyşy Institutuna geçirildi. Milli Lejermeden belli şeýle Türkmen döwletiniň şerini ugadary. Bir gaýr döwletimden mukaddes garaşdyrlaryň we hemişelik bir taraplaryň wazpy, parahatçylyk söýjüliň, hoşnietliň we dost sowgunlyk mukam Bir gaýr döwletimden bagtyýarlyk dogruny arkada prezident bilen taýsy taýdanlaryň netijetini, milli meden mirasymyza aýyly saklamak döwlet siýasatynyň ilerki tutulýan Ýeňi Oğurlaryň biridir. UNESCO-nyň Maddi Däl Meden Mirasynyň sanawyna dowtary ýatmak synçylygyny hemde dowtarda saat çalmak we başçylyk synagatynyň girdilme münasibetli Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň hemde Gadal Yarmay Milli Jemgyýetiniň birlikde guramagynda Içeri işler ministrliginiň Märi Gulberdim Hümmedow adynaky 10-nji harby bölümini dowtarmyň saady batyn namasy halkyň arkadaly zamanatly aýdym salamatlygy matlağıt geçirildi. Matlawda çykşy edenler gahrman parasatly başdanlarına hedirki döwürde ýurdumyzda giňden berlenilýän şany tenelerde bayramçylyk tabaralaryna dogtardy ýerine ýetirilýän joşgunly aýdym saýlan mehriban halkymyzyň paragat durmuşyny döwrümiziň bagtyýarlygyny ýurdumyzyň taryhy özgörtmelerini giňden gwat bedýän nagtadlar soňra içeri işler ministrliginiň dogtatçylar toparynyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar ýanglandy dawaram duwamyny türkmen dogtary bilen bagly kinofilmlerden görkezilen bölekler oňa gatnaşyjylarda ýakymly täsirler galardy. Dawrylmasa tamamlananndan soň oňa atnaşyjylar milli senedimiz bolan dowtar we dotar ýetmek senetçiligi bilen bagly gurulan sergi bilen tanyşdylar. Bolsa ýaş harwa gullukçylara, gadal garmay milli jemgyýetiniň meýil etençilerine ýakymly duýgulary bagş etdi. Soňra dawara gatnaşyjylar harwa ýerinde prezidentimdan hormatly prezidentimiň mähriwan qabylasy, içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Mälik Quly ömür ýoly bilen bagly muzeýe barap, bu ýerde hormatly prezidentimiň Mehrivan Qıvlati, İçeri İşler İdarelerinin Hormatlı Veterani, Məli Qulu Berdi Muhammedovun sözlerine dörüdülən, Kupi Keliyin DNA-ni atli, Aydımı yerini yetirəniklərini belləmək yaqımlılar. Şanlı vaqa münativetli Türkmenistanın dövlet migrasi qulluğuna geçirilən çəri, Doğutar alıp çıqsan dünyası irana, dünya, dünya yüzü qalar bizə xayrana deyilip atlanırlı.

Xalqın arqadaglı damanas iluminativetli aydım sağlı davaralar, masalatlar, wağnetiqat jarilari iyidigderli geçirliga. Yordamadan ehli yerlerine bolşi ali, daşuqud ulayetine geçirligan jarilarda da acayip damanamadan törücülük ruhu, teda yamda qadanlan üstünlüklür, bedu vatli üstüçlür müdaçilik korkudilga. Daşuqud ulayet hekimliğinin, Turkmenistan'ın dinanlar birleşenin ulayet bölümünün, Turkmenistan'ın kardaşlar arqalaşlar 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 atam towarlandyrmak ýemde wad nesiga etmek boýunça arkada amdyn ýörelgəsi milli gymmatlyklarmyda sarpaatly aydym salmatly teçirli bu ýerde çykyş edenler ýordymynda dünýä meşhûr milli miratymdyň nusgoryk el işlermidän gymmaty hakynda bu ýysan çyşlym belli Matlatın duğamına vilayet medeniyet müdürlüğünün tayyarlan aydım saadla çıkışlarına giyin oran verili. Bu yerde yanlanan aydım saadlarda arkada prezidentimden dünya yan saliyan beygi işleri, halkın arkadağlı zamanatı yeli, milli miratmad, edid vatanmad, turkmen vodurlukları belen tenglerde vatbedirli. Hürmetli nirnursowa ýurdumyň we ulatlyrnyň öňe peýdat etmädä aşgabatda 4-nji fevrala saat 20-den 5-nji fevrala sagat 20-çe bolajy hawa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň beren habar bilen tanış

Mar <laughs> vilayatyny etkäp durýan bu tutgawa bolup, askim ýagyş ýagar. Bu nurtu gün nordan tiýlis 14 metr käýerlerinde 19 metr üçin ýetýän şemal ýer. Hawa 4-9 gradus, 15-20 gradus maýyl bolar. Leva polatrin etkäp durýan bu tutgawa bolup, askim ýagyş ýagar. Bu nurtu gün nordan tiýlis kontu 9-14 metr <laughs> käýerlerinde 19 metr üçin ýetýän şemal ýer.

Fatihatimiz Aşgabatda ýetgäp durýan bir tutgaw bar, buning ahyryny askym ýagşar. Demirat kumnatardan tildes kontu 12-14 metre ýetýän şimal uzur. Howagijewni 4-6 gradus, buningini 14-16 gradus maýly bolar. Şerde ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 5-ni magnit hadisesiniň gowşok täsiri bolmaly Edid vatanaşlar, gaşpatfırna günün dovamını xovanın derecesinin ütkəb duryanlığı nabaral. Pasılın ayrıtiyinliklarını layıklıkta giyinməgi. Şeldi xiyadir ki, vaqtta xovadı, tozun bölücüklarının qadıdan yedi götürüm artma və xovanın atmanın ütkəmə gülən Xovan şərtlərinin adamın bedini yetirb biləcək onaysı təfirlərinin önün alınmaq maqfıdı bilə. burun ürtüqünü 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 Hoopsuz bolan 2 metr ara çay berjay etmek, eller arası saklamak zerurdur. Mehtaban ilesler. Bular berip berjay etsen, yerin bassyna öz saglanyp gorap bilersiz. Mehtaban demler, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Bir karar döwletimiň batyalyk döwrünü atap oturmaly türkmen san, babat babatlarda täşerifdi. Ähli şuň ödünni bolsa halkyň bäxwidi çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunur. Hoş